Salam dostlar, oňat meň daýy meň. Aşnalar hemmäňiz, ekeler, uýalar. Indi menem maýoka barýan aý. Bärden. Birinji maý Polşada baýramçylyk eken, maýoka güni. Dynç almaly eken bärde. Işler ýok. Dükanlar işlänok. Hiç ýeri işlän ýok eken. Kak poloşny baýram eken. Birinji gezek haýran galdym. Aý soňam uly uly iller maýoka etseler menem Düýn dükan ýapylmanka zat aldym, etjagaz aldym, suwjagaz aldym bir. Özümçe oturan diýdim hem-de bir şeýle daşlary görkezen diýip, sizler bilen tanyşdyraýyn diýip. Şeýdip ýola çykypdym. Nirde oturjagym bilemok. Nirä seretseň adam bar. Ot ýakyşyp aýlanyp durlar. Bu gün howa gradus 25 gradus ýaman yssy. Howa. Bu öýlerem täze gurlan ýaňy. Obadaky ýany arkamda zat daşap aýlanyp ýörün, oturjak bolup. Ýoldan geçen maňa seredýär, bu kolhoznik nirden geldikäler diýip. Ýene girdim tokaýyň içine, indi nirde oturmaly? Birinji ýerime Zanit, ýene şol öňümdäki. Içine gitsemmikäm has? Geliň içine gidip göreliň. Ýene tokaýyň içine girdim, biraz salkyn. Daş töwerekler. Dzień dobry. Daýzalar direk otyr şuna. Daýzalar hem gyz ýanjagaý bulaň. Ýaşyny sorasaň 65-70 ortalygynda bardyrlar. Otyrlar aý. Olar özlerine gowy seredýärler. Aýyrlyk. Daş töwerek. Guş, guşjagazlaryň sesi eşidilip dur. Ýene owadan çeşmejagazam akyp dur. Ýöne öz obaňa geljek zat ýok-laý, aýlanaýyn Çohbetdänden, Halaç ilinden. Tuşana dogduk depe diýipdirler, her kimiňem öz dogduk ýeri owadan. Dogry dälmi? Şondan gaýry gaçarsaň-a, onki süňküň birden düwler-ow. Häzir-ä bolup gidäýmesek. Ine ýollaram darajyk ulan. Suwjagaz akyp dur ene. Bu tokaýyň içinde her tarapa gidýän bir ýollar bar ekeni. Kelläň işlemese aldaşjagam adam ene. Strelkalar, lesniýa, poloniýa hareçinde ýokarda çeşge edip bolýar, ot ýakyp bolýar eken. Bu tarapa gitseň näme şapka bar diýýär, gurbaga bar diýýär, aşakda näme bir zamyk bir zat görkezýär. Ine şoň içine gitdik, tokaýyň içine girdik. Oturar ýerlerem bar eken ýöne ýoluň garasy-da. Eý biz türkmenler hiç ýerde aldaşmaýas-aý. Çölde, çölde mal bakyp ýabany gezip ýören adam ah biz. Bizler streýkadam gerekdi. Tapýas ýerimizi. Indi otlar gögerip başlapdyr, indi howa yssy bolandan soň tokaýyň tutýan territoriýasy ine. Ýöne tokaýlyk bolsadam gaty owadan çiste, arassa eken tokaýyň içi bar. Serediň, ýekeje çöpem ýok o bärde. Ýollar arassa. Şonça territoriýa adamlar nädip ýetişýär ekeni? Siri süpürip ýörýärmikanlar? Serediň, aşagyna çenli bir dyrmaklap çykypdyrlar. Baý bo, bäri işläşlerini. Ine geldim dostlar oturjak ýerime. Ine düýnem satyn aldym meni. Grilik bişirin diýip. Oh, magazinden. Ucaz ýerde goýaýyn. Adam barmy? Ine. Şeýdip. Aa, howa adam gaty yssy şu wagt. Aa. Ah, men ters takypdyryn. Indi bolsa odun toplalyň. Odun ýakaly bärde. Kömürim bar. Şeýle. O aňyrda da adamlar otyr. Men ýek özüm bäri gaýtdym. Ana onda odun ýakmana başlalyň onda. Başladyk. Ine aşnalar odumyzam ýakdyk. Ýanymda pasty ýandy. Nirä gitsem hem aýdymjagazymam bar ýene kolonkajagazym gidip dur. Meniň alan etlerim towuk etinden hemmesi. Ine. Şu görýän etleriňiz. Ine etimem goýdum dostlar, aşnalar, ekeler, uýalar ine. Bişibersin. Odum taýyn. Ýene-de kän muň içinde. Düýn satyn aldym hemme zat. Towuk etinden ine. Bul sygyryň eti, bul goýnuň eti ekeni. Düýn gidip alyp geldim muny ýörite. Zakaz geldi. Ine. Ana onda maňa işdäm açyk bolsun. Sizleriňem janyňyz sag bolsun. Görüşýänçäk. Indiki wideolara laýk basmany unutmaň. Bol wideo kommentariýa ýazyberiň ýazjak diýseňiz. Bolmasa-da laýk basjak diýseňiz basyň. Bolmasa şeýle geçip gitgiberiň. Janyňyz sag bolsun dostlar.